Salam hormatly Gyzykly kanalynyň agzalary we mehmanlary. Gowmusyňyz? Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Adymdan belli bolşaly, bu kanal sizi gyzykly we peýdaly maglumatlar, faktlar we wakalar bilen tanışdyrýan kanaldyr. Şu kanalda goýulan videolary tomoşa etmek bilen wagtyňyzy gyzykly we peýdaly geçirersiňiz diýip uly umyt edýär. Kanaldaky maglumatlara peýdaly diýmegimin bir sebäbi de bu verilen maglumatlaryň ygtybarly çeşmelerden toplanmagydyr. İlki bilen esasy şu günkü mowzuga geçmezden öň men siziň ähliňizi şu kanala agza bolmagyňyzy, like basmagyňyzy we bir-iki sany tesbir ýazmagyňyzy ulyhançy edip soraýan. Sebäbi şu kanala agza sanynyň basylan like'larynyň we tesbirleriniň köp bolmagy bu kanalyň YouTube algoritmi boýunça beýleki türkmen dilindäki tomoşaçylara da seredilmegi maslahat berilýän kanal hökmünde görkezilmegine ýardam edýär. Onu näme? Geliňini başlaýyn. Pul adamzat üçin ören wajyp serişdedir. Sebäbi biz pul bilen özümiziň we ýakynlarymyzyň durmuşyny gowy derejeye ýetirip bilýäris. Uly mukdardaky pul bize kän isleýän zatlarymyzy satyn almaga, görmedik ýerlerimizde seýahat etmäge we başga da bir näçe gowy zatlara şaýat bolup durmuşymyzy heşelli hakyp dowam etdirmäge kömek edýär. Pul sowulmasa ansat we lezzetli ve gazanylmasy da kyn bolan serişdedir. Ýöne kän halatlarda käbir adamlar her türlü sebeplere göre kän iş etmese de uly möçberdäki pulu iyi bolup bilýärler. Misal üçin, ata babasyndan galan mirasa iyi bolup, bay bolup bilýär. Ýa-da hazine tapyp belli bir möçberine iyi bolup bilýär. Ýa-da bagty çügüp lotereýa oýnap ummasyz möçberdäki pulu eýe bolup bir günni garyplykdan baýlyga geçip bilýär. Şu gün biz siziň bilen lotereýa satyn alyp uly möçberde pul gazanan bir adamyň ahwalyny serederiz. Geliň onu başlaýyn. Ol Büyük Britaniýanyň ýaşaýjysy Michael Carroll'dur. Ol 19 ýaşynda zewil, ýagny musur ýöneji bolup işläp ýören wagty 2002-nji ýylyň noýabr aýynda lotereýa oýnap 9.736.131 İngiliz poundyny utýar. Orta girdijili maşgalada öňüp ösen, emma gylyk häsiýeti kän bir gowy bolmadyk ýaş ýigit beýle uly möçberdäki puly utdugy destine işini taşlap men şu pul bilen ömrümiň galanyny hedil edip ýaşaryn diýip pikir edipdir. Gylyk häsiýetine gowy bolmadyk diýmegimin sebäbi de 13 ýaşynda dükandan ogurlyk edip tutulup tutsak edilipdir. We 13 ýaşyna çenli okuma we ýazmagy bilmedik ýaş ýigit türmede okumagy we ýazmagy öwrenipdir. Onun uly möçberde pul utanyny bilip interwiu almak üçin gelen jurnalistlere lotereýada utup alan puluny bir köýlüň kenaryna 3 otagly jaý salyp galan puluny hem biznes etjekdigini aýdypdyr. We ilk başda pulunyň belli bir mukdaryny maýa goýum girdijisine sarf etse de ýakyn wagtda wagtynyň esasy bölegini keypi sapa çekmäge sarf edip başlapdyr. Wagtyň geçmegi bilen bu erwet endikler onuň her günkü edýän işine öwrilipdir. Wagtyň geçmegi bilen gylyk häsiýeti has erwetleşip, serhoş bolup ýa-da neçe serişdesine ulanyp, adamlaryň mülküne we emlägine zeper ýetirip, bir näçe gezek uly möçberlerde jerime töläpdir. Bir näçe gezek bolsa, gyska wagtlyk tutsak edilipdir. Öýlenip maşgana edilipdir, emma
arakorluk yüzünden maşgalasy ondan aýrylypdyr. On ýylyň dowamyny hiç ýerde işlemän durmuşyny keýpi sapada geçiripdir. Ähli gazetler we telewizioniýa kanallaryna durmuşyna biperwa garayan adam hökmünde görkezilip, halk tarapyndan ýazgyrylypdyr. Ve ähli tanayan we tanamayan adamlaryna özüni ýigrendiripdir. Diňe çykdagy bolup, ýedeji bolman soň, netijede 10 ýyldan soň ähli puly edil tüsse ýaly bolup ýok bolup gidipdir. Ve işsiz güýçsiz öňkü derecesinden hem beter derejeye düşüp, ýene de zewil toplaýjy bolup işe girmek üçin arza ýazypdyr. Emma ony ol ýerde de işe almandyrlar. Soňra ol başga bir şäherde kömür daşayan awtogulagyň sürüjisi bolup işe ýerleşipdir. We şu wagt hem şol ýerde awtogulag sürüjisi bolup zähmet çekýär. Kä wagt jurnalistler onun ýanyna baryp interwiu alýarlar we ol özüniň uly ýalňyşlary edendigini boynuna alýar we şonda da 10 ýyllap keýip çekip ýaşandygy üçin hiç zada puşman etmeýändigini aýdýar. Enhar dostlar, bugünkü videomyzyň soňuna geldik. Görüşüňiz ýaly esasy zat näçe uly möçberde pul gazanmak däl, eýsem ony nähili ulanmakdadyr. İngilislerde "A fool and his money are soon parted" diýen bir atasözi bar. Ýagny biz ony türkmençe terjime etsek, samsak bilen pul bir ýerde oňuşup ýaşap bilmeýär. Hökmany suratda aýrylyşýar diýmekdir. Şu günkü videomyzyň soňuna 9.736.131 poundy nämeler edip bolýandygyny seredeliň. Bu zatlar meniň öz pikirim. Siziň pikiriňiz meniň pikirimden tapatly bolup biler. Anha dostlar, yeni de bir videonun sonuna geldik. Ve şu video sizin göwnüňizden turandyr diýip umyt edýärim. Eger şu video sizin göwnüňizden turan bolsa, gaýrat edip aza bolmagy, like basmagy we tesbir ýazmagy unutmaň. Ol sizin maňa eden ujypsyzjy goldawyňyz bolar we meni sizin üçin ýene de täze, has gyzykly videolary taýýarlamagy höweslendirer. İnniki videoda görüşýänçek hoş, sag bolun.